Salam alik, edil vatandaşlar. Bizim YouTube kanalımızın tomoşaçıları. Biz ustaatlar ata vatan adlı gepleşikler toplumumuzun şu mevsimdeki en sonki gepleşigine başlayar. Şu gepleşiklerin şu mevsimi yapmakçı. Etip bolsa ödüm men diysem begenyen şu ünki mihmanımızı çağırıp yetişenligimizi, ondan söhbet ediyenligimizi, bizim çağırlığımızı kabul edip gelenligini. Ol Türkmen saz dünyasını, hazırki zaman Türkmen aydım saz alemini juda adi hemme ustaatlara, sazanlara ve aydımçılara meşhur, tanılayan ustaat, kompozitor Merdan Bäşeňew. Men sizlerle sen ne ajak Merdan sana? Teýär men gözegimde şol sırly kakao gepleşige gelýän, süýje sarlar çalýan, o telewizionyada işe başlan wagtlarymda Merdan entegemsiz. Ýöne şol wagtyň içinde, soňky 10 ýylyň içinde sizi ýeten ähli üstünlikleriniz bile bege men gutlayan. Şolaryň iň hawa, iň esaslarynyň biri Russiya Federasiýasy boýunça uly bäsleşik geçirildi zehinleriň arasynda we estrada simfonik ugry boýunça siz kompozitor hökmünde baş bayraga münasip bolňyz. Haçan boldy? Ýa ýakynda bolmaly şeýler. Ilki tomoşaçylar bilen salamlaşaýyn. Ediz vatandaşlar, hemmeňize salam. Partitura konkursu bardy. O konkurs 2021-nji ýylda geçirildi soňky gezek. 35 ýaşa çenli men ýetişdim soňky. Oktyabra çenli eserleri tapşyrmaly. Men dogulum noýabrda tapşyryp ýetişdim. Birinci turu online barıp dinleseňem bolýar. Birinci turu Moskvada, Moskovskiy konservatoriýa. Большой зал консерватории. Konservatoriýa uly zalmy. O uly zaly BZK diýip atlandyrylýar. BZK известен как BZK вообще, как бы. Merdan arkaýyn siz biz bilýär. Hawa sen. Neme Orsiýadyň çäginde has köp bolmaly bolýaňyz, eser döredýäňiz ol ýerde häzir ilmi ugry boýunça da saz ilmi boýunça okuwa başladyňyz şeýle gerek. Şoň üçin arkaýyn diliňiziň arasynda bulaşyk bolsa öňünden bagyşlaýar we ruhsat berýär. Arkaýyn wagt okuwda da böyle türkmençe bilýän birine giňrak boldy diýjek görünýär. Tapamak. Rusçasyny tapamak. Görleýän будь спокойнее, деп айтмал болдum da, o da yerine varmadı keylesin çaykap, в общем. Hasam da Türkmen dilinden kıyın bolýar sözleri. Men üçin orçça diýmek kıyın bolýar. No okuwda в основном rusça görläp hem eserleriň analizini janr boýunça umuman eserler bardy. Görünmeden de rusça görlenen soň biraz kynrak bolýar. Şoň üçin rusça, türkmençe istediňçe jogap berip bilersiň Merdan. Tak. Soragma diýen partitura hakda da ilki bilen şol bayraňyz hakda we nähili eser hödürlänliňiz hakda söhbet edäýelim. Ýanky baş bayragy almak. Size geçen. Postoyanno. Ha. Siz diýen, ha? Seni siz garşdyryp otyrna. Bolýa. Merdan ýanky partitura bäsleşigi hakda baş bayragy aldyňyz, şoňa ýazan eseriňiz hakda. Ilki söhbet edäýelim. Sebäbi men pikirimçe o ýerde bäsleşdik gaty uly konkurensiýa. Konkurensiýa da uly boldy. Her urdan janr
boyunca bölünüp gitti. Men yeňiçi bolan janrym estrada simfonika eseri. 40 adamdan 70 adama çenli her uğurdan Dalaşgarlar. O dalaşgarlar. Şonna asla bul eser ýazylanna edilur bir gijede ýazylan eser. 5-6 minut bir gijede ýazylan men özüm estrada uğruna halayan. Şul konkursyň imna şul uğry maňa gaty ýakyn bol. Geçen konkursa gatnaşanda geçen turlaryny geçenki ýyl konkursyň ýeňijilerini dinleýän we analiz edýän näil faýdalar ýa-da näili taýinlik görmeli öwrenýän bu в общем. И şonu dinlemde özüme какой-то bir ýeňillikmi, надежда. Umid. Umid. Döredi. Bir zat bolmaly, что-то получится, gatnaşmaly. Başa barar. Bir ýyl mundan ozal ýazylan bu eser. Konkurs 2020-nji ýylda bolsa 2020-nji ýyl konkurs üçin ýazylan bu. 2020-nji ýyldaky konkursy birinji turuna da geçmedi bolsa. Интересно da как ýöne şu konkursa iýerilen birinji tury çitka diýerler, как okamak bolýar türkmençe. Partiturany okaýarlar, canlı şu Moskva konservatoriýasynda ýerine ýetirdiler. Soň şu birinji tury geçdi. İkinci finalny turda ýene bir gedek dinlenilýär. Şondan soň уже ýeňijileri Iglan edýärler. Men çitka bar bilmedim, haçan okanlaryna ýöne mart fevralın soňuny maňa dirijor jaň etdi diýe siz merdan beşim fawa salamlaşdym. Şeýle men Moskwadan dirijor, sizin eseriniz finalda çalınýa bolsa уже men точно diplomant da, уже bir derece diplom alýan finalda çalınýan bolsa, уже bıraçyk Ýa baýrakly orunna? Da, уже bayrak bardygy düşnükli. Диплома. Уже тоже немаловажная часть. Ýam şo sahnada ýam saýlanmagy, ýerine ýetirilmegi, uly zat. Olay doğru ýöne bir sorawma partitura boýunça, notası boýunça. Ne şu taýda tüýdük zat gürläwürotda, aňyrda tüýdük ýok. Şu saatda fleyta zatpa, imna halk saat gural tüýdük. Şu soraw berdi. Näli düzümi näli, haýsy düzümde şoňaly. Menim bir hili сразу расстроился. Я говорю, это, к сожалению, men eserim dälsiz, ýalňyşan bolmaly. Yok, siz Merdan Beşimowmy, siziň hem eseriniz bar, men notany çalyşyp durdum, başlan diýip. Stres bolup, şu moment. Garap düşünýüşdik, şeyler akçalar. Umuman siziň notaňyz boýunça hiç kile soraw ýok. Şu wagt açdym, hawa hemedat düşünükli, şu tüýdük bar da soraw bar ekeni, ol siziň eseriňizde lekin başlandy. Onsoň barıp dinledikmi finala çalanany eserini? Finala çağıranlaryna asla bize diýdiler, egerde siz
şu finalda çağırılıp sizi gelin diýseler, siz uje yeňici hasa. Ýöne maňa yeňici diýip hiç kim aýdana. Öňünden. Men aňyrda neçe uğur? 10 wagt ödýän uğur. Ýalňyşmasam. 10 uğurdan dinlemäne gelen kompozitorlar var. Arasynda bir tanayan kompozitorum, ýaş kompozitor. Maňa aýtdylar ýeňdim diýip, o opera janrynda. Operany aýdymmy? Şu opera janrynda ýeňici bolupdyr, uje oňa aýdylypdyr ýeňici bolany. Maňa hiç kim istat aýdanak, bul telewiziýa interview berip. Soňuna çenli şeýdip scena sahna çağırıp, şu herkim okavat da ne şolor ýeňici plany. Şoňa çenli scenada duramda da, sahnada duramda da волнение, как Tolgun ýa? Tolguny geçirdim soňuna çenli. Bilmedin. Bady, düşünýän, düşünýän sebäp konkursyň uslowiýasy bar da şeýle bolanda şeýle biz başdan konkursa tapşyrmadan öň hemme uslowiýalary bilen tanyş bolýan. Ýöne aýtmadygy pod вопрос boldy da hemme. Sebäp arasynda bolla çağırılan ine şol adam ýöreti jüri arasynda bellenildi diýip çağırılan kompozitorlar bar. Bize maňa aýdýan diplom bolsa da uje Inne şunuň ýalyk bayraga münasip bolmak türkmen kompozitorlarynyň arasynda soňky näçe ýylyň içinde ilkinji gerek. Soňky näçe ýylda ýokdur. Şo derejede konkursa gatnaşyp, bäsleşige gatnaşyp baş bayragy almak. Men özüm bilipdirne. Men bu soragy bozuklanmak. Şunmaysam ýöne içimde basýan bir hili. Bu 8-nji, 7-nji klassda o sapagalynda men. Şol kim biz sadandalar arasynda звёздный болезнь diýse. Men gorkýan, ýyllyk keselden özüm utanýan şonýalyk. Gorajak bolýan. Özümi goraýan her wagt. Näle diýsem? Meşgulykdan başyň aýlanmady ýalyk. Şonu kontroller edýäjek bolýan. Elinde bolýan. Saklaýanym, men özüm halamok bir, menmenlese halamok. Özüm вообще şu wagt güdür menmenlemek eta bolaýmaly zat ýaly. Bolaýmaly zat ýaly. Şo köpüsi diýär, nabarot diýmeli, ine men eserimin mировой международный halkara premierasi bolýar, men ulu eser. Özüň reklam etdiýärler-de. Ýöne Ispitaniýam näme diýjek bolam 7-nji 8-nji klassda bir konkursa gatnaşdym. Pianist bolup, 2 ýöreti orta diplomma, как pianist. Pianino çalýardym 8-nji klassda Kazakstanda halkara konkursuna, pianistler konkursuna gatnaşdym. 14 ýaş bolýardy, 14 ýaş. Şo ýyl herhepde bolmady diýende bir ýerde meni çağıryp çaldyrýardylar. Akademik, klassik saatlaryndan, romantik saatlaryndan, türkmen saatlaryndan. Kena biraz özüm analiz etdim. Скорее всего, yitiren olmalı. Kontrol nad собой, скорее всего. Ol wagt siz yetkinjegem. Ýaşam täsir edip bilýär. 14 ýaşym. Şo konkursda 2 turunam çalyp, 2-nji turdan soň men bir hili uверенность, как Çenden aşy özüňe göwni ýetijeli. Şonýaly ýagdaý. Barybir ýeňerin diýen duýgu döredi. Olam bir üýe jaň edi. Ejeme jaň edi, molma jaň edi. Men
şeýle bir çalym bar, hemmesi hayran galy. Görede hemme zat diýen zadyň bolly, gowy çalym men jan etdim. Ýadym düşýär, telefon avtomata baryp pul alyp teňe goýup jan etdim. Jan edenden soň konkursyň rezultatlaryny elan edenlerine adym çykmapdy, hiç gelip. Yoksam diplomant bolup çykaýmaly. Ýöne hiç gelip adym çykmady. Şo maňa uly sapak bolupdy. Bütün o şu wagta çenli hiç haçan, даже näl diýsem bot, käwaq gowy çal ýa gowy saz bolmasyn, gowy däl saz bolsun. Men toçny özüm analiz edip, özüm bilýän şo gowy däl bolsa, ikisi men üçin gowy däl. Gowy bolsa da ananamak da bir nemesi. Может gidilin dinläp käwaq Leve Italyan, ýöne diňe özüň üçin. Inne şol begenmek bolýar-da ýa-da özüňe guwanmak bolýar. Ine motivatorlar ýagny ruhy gollaw berýän adamlar köpüýmede diýilýär-de. Şol adamlar hemişe özüňi övmeli, özüňe sag bolsun aýtmaly, özüňi mahabatlandyrmaly diýip öwredýärler. Häzirki döwürde birinji öwredilýän zatlaryň biri-de şol. Onda diýmek siz şol zatlaryň hiç ile peýdasynyň ýok, gaýtam ziýanlygyny aýdyp bilýäňiz da öz tejribeňizde. Ziyan bolup biler, dövülmeli diýilýär. Hawa, dövülmeli. Bir zat bolmadymy, ýerine ýetirip bilmediň ýa düzüp bilmediň, gowy düzülmedi saz dövülmeli. Sebäp ine şu bäsleşikde men ýeňiji boldum, ýöne ondan öňe çegip aýdýan şu eser birinji bäsleşigi ýydyna gaýtdy. Men gaýgylanmadym. İçinden gaýgylanýan ýöne dövülemi. İkinci ýylemeýem? İkinci ýylym bu ýeňiji bolýar. Indi siz şu näme düşünýärsiz? Öňküdek dinlemedilermi ka ýa emin agalar ýetkedimi? Ya bu gedek eltilen sallar ondan gowşap gelme. Öňküdek has güýçlü eserler bardymy ka? Käbir diýiljek, belki özüm burki konkursda ýöne çağılı konkursunda jüri boldum men. Belki bu soraglara haçanna şunýaly uly bäsleşigiň jürisi bolsam, agdasy bolsam, belki men jogap berdiler men. Häzir jogap ýok diýende. Häzir jogap ýok. Meselem Wengriýa bir meşhur halkara tanalýan bir kompozitor var, Bela Bartok diýip. Şoň adyny götüren bäsleşikde fortepiano üçin eser ýazdym. Aňarda da her türlü urlar var. Saýlanyyorum fortepiano üçin eseri, hem strunny. Perdeli bolýanka. Perdeli değil, strunny kvartet. Oh. 2 skripka, alt, violonçel üçün eser ýöreýdi şu konkursa dedim. Kvartet geçmedi. Fortepiano üçün eser finalist boldy. Ýöne finalist bolup şonda galdy. Diýjek bolýanym Türkmen melis, Türkmen ovaz, Türkmen heňi, Türkmen sazynyň kombinasiýalary men bir ýerde diýipdim şonu. Başga ýurtlar üçin belki допустим, meselem Arap hinni bizi dinlenýär. Azerbaycan bolsun. Türkmen deňänli men üçin. Şolara göre Türkmen owazy не такой яркий, как сказать. Яркость yok. Yitidel. Он не яркий. Yalpılanok diýjek bolýanda. Ögüşkün. Yanano beýle yanıp kıyın. On filosofski kıyın kıyınrak dinlenýär. Ağır. Şu söz näme? Ağır. Ýöne on diýende
Azerbaycan ya Arap hengleri ya Hindi hengleri yengil deyip diğer yalı değil. Olar hem ağır yönü Türkmen sağı bolan vaka diyorlar. Men 7. pokoleniya nemalara? 7. nesil. Aslım 7. nesil. 7. nesil men sağdanna. Kakam Mamrat, Meret, Beşim Makşı, Novat Bakşı bilen doğan. Beşim Makşı'nın Novat Bakşı'nın kakası yanlış bilmesem Aman Sehet, son Kurban, son Akmarat. Novat Bakşı bilen Beşim Makşı Azerbaycanlıları Türkmen sazını dinledip bilen bakşılar. Şolara tar soğudu diyorlar. Süyücü de Azerbaycan'ın sazı. Süyücü. Bizimki hem süyücü yönü ağır. Kıyınla dinlettirmek. Yönü şolar süyücü edip dinlettirip biliptirler. Şu misal. Diyecek olan şu vakt soňra öğrenip, analiz edip otursam Türkmen sazını dinlettirmek kıyın yönü ol biz üçün kılat diýerler da. Hazine. Tek dolu ve dürüst men üçün öğrenilmedi. Yel peselenni eseriňiz bilen ene bir bähtäşe gatnaşdyňyz. Bul aýdym bu saýdyň özü türkmen halk heňi şeýlem ýa sizdiňe adyny şonu goýduňyz. Yok. Yel peselendi. Yel peselenni bilen bir zat däl ikisi. Yok. Yel peselendi. Aýta yel tupan turup peselendi. Izinden soň harasat ýatdy. Gutordy diýmek. Sazlan, partitura konkurs bäsleşiginde ýeňen eserimim ady Hereket, o grek dilinden alınıp koyulan, egerde Google'dan gözleseňiz, kinisi diýip ýazanda göni statýalar çykýar, filosofiya. Materiýasy hereket ýok, hereketsiz materiýa ýok. Ol soň gelýär, başda menne saz kombinasiýasy dörýär. Men üçin saz ol bir dil ýaly. İnglis dili, ýani türkmen dili we türkmen inglis dilini bilmesem düşünüp bolanokda. Şon ýalygam saz men üçin bir dil. Dil. Şoň üçin haçanna sazyňa at takmaly bolany, käbir diýe ine şunýal at taktym tapyp ine şu meselem yel barada ýazjak. Yel barada ýazyp oraya. Men üçin beýle-de menne birinji saz kombinasiýasy dörýär. Köp kompozitor ýalňyşga men pikirimçe men özüm diýip bilemok özüni döredici diýip создатель hasaplaýarlar. Döredici bolýar. Döredici ýumşak звучит. Создатель men döredici dörediýär. Ýöne haçanna rus dilinde Создатель это yaradıcı. Создатель он один. Da, şonu ýani bizde yaradıcı bolýar создательň manysy. A döredici tворить. Да, вот А создавать это yaradıcı. Köp kompozitor özüni создатель hasap edýär. Это ýalňyş. Kompozitor это компоновщик. То есть her materialdan Sad emele getirýär. O arxitektor ýaly. Düşünün. Şu kombinasiýalary başda dinlep, soň men
men üçin näme bolýar diýip gözläp oýarýar. Men üçin näme bolýar? İkinci hassa 3-nji kursdan soň konservatoriyada okamny men her wagt gıtalsa как Tinançtım. adyny düşünmez ýalak edip atlandyrjak bolup tinançtym. Meselem Kazan'da konservatoriyada okayan Türkmen at koyan. Olar düşünen o. Türkmençe. Türkmen at koysun, perivodunu koyan, tercümesini koyan, yönü bana bir hile удобно было так. Özüňi rahat duyan. Sebäp men adama ine kebelek barada yazdım diýip pikirini daňamy bir tarafa. Adam gelýärdi, meselem şu kombinasiýa, şu eser bir üçün kebelek, bir üçün Gül. Битва или сражение, или söwüş ya da bir üçün tupan olsun ya deniz bolsun. Hiç türlü adamın sostoyanyasy bolýar da. Öz dünýäsi boýunça, öz düşünüşi boýunça, garaýşy boýunça kabul etsin diýäňizde. Hawa, söýgi diýip daňjakka adamyň pikirini. Şo neme demen. Sebäp men üçin meselem ovaz do re mi başlaya notadan. Maňa bolardy yeňil dary bolardy egerde men şo notany çykaryp adyna derek şo notany goýsam. Do re mi diýip. Hawa. Atlandyrsam. Asıl okulyp bilinmese şoň ady. Asıl okulyp bilmese adam gelýär diňleýär, özi bir tadyň öz diline ýatsam has goý adyny näjek bolýaňyz. Lingwistika bilen bir çäge salmalyň diýäňde. Tadyň öz dünýäsi, öz dili bar. Hawa. Düşündüm. Men indiki sowalyma öz-özünden bardyk. Ýanky notalar hakda gurrun etdik bolan. 7 sany notadan müňlerçi has eser döreýär. Näde? Notaň öz 7 sanjak, emma eserler notan 7 sany diýip 12 sany. Biziň bilýänmiz 7-10 şeýlemi? Biz bilýäs biraz teoriýa. Biz bilýäs do, re, mi, fa, sol, la, si bilýäs. Ýöne aslında bol lat bolup gidýär. Как dutarın perdesi. Düşegimiki türkmençe. Hawa, şeýledir. Tadyň düşegi. Dutarın perdelerini çalanda öz başlap bir lat. Perdesini dogry we dürs goýulmasa lat ütkeýe, kombinasiýa ütkeýe. Şeý do bilen re aralykdaky interval wa. Belki Araçak bolýardy. Araçak. Belki dinleyicilere более будет понятно. Has düşünükli olur. Çistata bilen düşündürsem. Tiylik. Ля bolanı şu kolibaniyan tiyliği 440. Sesin tiyliği mi? Ya tolkunun tiyliği. Tolkunun tiyliği. Ölçü ütkeýän eken. Ölçük 440. Meselem si 470 mi töwerek meselem. Tiyliği. Çistata. Şol aralık ля bilen si aralykda ýene basan. 400 meselem 440'tan 470'e ýene bar asan. 41 we 42 we 60 näçe we. Pifagor şol kombinasiýany alanna хроматически diýip alýar. 0,5 yarım ton diýär. Bu latda ton yarım ton öz stroýy bar. Şonýa latlar ken. Akademический taýdan bizim
saatçılık mekteplerimizde major, minor bilinýär. Gönü bir dangalar ýene ulu Ulu soru, ulu kamp ýene gaýtalanyp gelýär adamy pikirini çäk goýýar. Ýok, daňmak däl howa çäklendirýär. O şol major bolsa ol radosny, как şatlykly minor gussaly. Hiç kim aýdana biz begenimizde ağla bilýäs. Ýygynanymyzda da ağla bilýäs. Onda sizin diýjek bolýanyňyz saz ilminde hiç il çägem goýmadýňyz, ölçegem goýmadýňyz şeýlemi? Dinle statistika goýardym. Ine bol san ya şonýalak ederdim. Galan чтобы характер häsiýet bermezdim majory minory. Prost dinle teoriýa. Soňky Günwatar Ýewropa. Günwatar Ýewropa öwrediş ýoluny saz oruny. Şonýalak meň üçin üýtgetmeli, şu döwre bap üýtgetmeler girilmeli. Kadi pikir. Saz ketgitlemeler ne diýäňiz? Hemme zatda ýeňilleşdirmeli. Sebäp meselem alaly biz hemme ýeri göräp ýetamiz. Uçarlara minýär. Uçarlara minýär. Oşo даже avtolog milleni uçarlara minýär oşo. Şol goýulan galyplary ýa-da ketgitlemeleri aýyrmaly. Ýeňilleşdirmeli. Köp şoň üçin köp çağa mektebe baryp gorkur ýa-da gorkuzýarlar. Fortepiano öwreden meselem şuňa şeýdip çaldym, şeýdip barmagyň neme gorkýar da çağa. Hawa men şu sade öwredilýän neme sapaklara çağalaryň öwede gatnanyna elini goýmak diýem ýürütü. Sade çağaň elini. Elini goýmak ol başga. Ol oň bilen men alalaşýan. Ýöne elini goýanyny hawa gorkuzmaly. Ýoşada Ladın teoriya düşündirenlerinde pikirin çäklen neme karakter vermelerle очень строго теорию нужно оставлять. Не знаю как. Düşünüm birden. Yine yine bir sual verecektim. Не ответил. Hawa. Cevap vermedim 7. 12 nota. Hawa. Nädip 12? 12 bolýar, sebäp yarım tondan gidilýär da notan hasaby. Ine meşhur masal ol Bach'ın on bir istoriýasy bar. Garaz bir zbornigi bar. Prelüdiýa hem fuga o polifoniki saz. Şonu 24 eser bar. 12 major, 12 minor. Her notadan do major, mesela do diyez major, re diyez tam şeyle bir diye şolar ulunulyan nota oktavada yine bir обычно bilyen adam do re mi fa sol la si do re mi fa sol la si do oktava ile gidiyor. Şu oktavada 7 nota de 12 nota var biraz. Вот. 12 nota var. 12 major, 12 minor bolýar. Düşünüpli. Уже kän ondan daşary ine türkmen halk tazyny mysal getirenle şol iki notajagyň arasyndaky tonlaram ulanylýar. O da kombinasiýa girilýär. Уже 12 bolanok 13 bolup bilýär, 14 bolup bilýär. Onu ölçeği ütgötmek diýerler. Misal üçin türkmen halk sazyny estrada geçirmek kynnyp şoň üçin diýerler. Kompozitor bolup hükman şol bir ilahdan berilýän zihinmi? Hükman kompozitor bolup dogulmaly, kompozitor öwrenip bolup bolýarmy? Öwrenip bolup bolýar. Şoňa bu misal men pikirimçe çağalarda, käbir çağalar
8 ayda ýerep başlaýar. Käbir çaga tam 1 ýyl 2 ayda ýerep başlaýar. Şonýalyk sağ hem şonýalyk primer bolýar. Biri diýerler ne rusça diýerler. Медведь на ухо наступил. Hiç ile sağda düşünemek, sesin tapavını alamak ya. Eşitiş okuyum yok. Eşitiş okuyum yok mesela. Diyenler var sağdan kalan arasında известная фраза. Meşhur cümle. Абсолютный слух. Yönü yine iki противоположность. Kapma karşılık. Men pikirimçe, men düşünjem boýunça adam eşitmeýän bolsa, egerde çynnan şoň gulagyna aýy basan bolsa da, ol gürläp bilmeli. Sebäp biz çagy nädip gürläp öwrenýär? Eşitmese gürüňi alyp bilmeýär. Beýnisi şu sluh boyunca şu taraf işlemesi ol almaya sözleri. Biz sözleri diýemizde uje kombinatsiýa öwrenýäs. Kombinatsiýa öwrenip kombinatsiýany aýdy bilýäs. Gürlänimizde intonasiýa bar uje. Nota ütgeýär. Onda sizin diýjek bolýanyňyz, egerde şol adam eşitip we gürläp bilýän her bir çağdan kompozitori emele getirip bolýar-da. Men pikirimçe hawa ýöne käbir toýlarda inserentiňiz ne misal üçin aýdym gidip bolýan, ol как-то çaltraktan edýän ritmini. Редко bolýar, şonýalyk. Вот это men üçin скорее всего медведь на ухо наступил. He, şol inni sağda duýanok diýjek bolýan. Hawa uly основной çaykanar ýaly Depkini duýanok. Depkini duýanok. Ine şoň bilen işläp egerde şoňa tans etmeýän depkini duýar ýalyk öwredip bolýan bolsa, если meselem men öwredip bilsem şonýalyk adama, onda men teoriýam dogry bolýar. Точно. Bize bir sapak bardy 5-nji kursda fundraising diýilýär. Şonda bir tema biznes plan ýazyp, sponsorçylyk öz proýektini Himaýetçi tapmaly. Şonda men saýlan proýektim как будто men şol kombinatsiýany tapdym. Temaňam ады музыкальный слух как язык. Saz sluhy dil ýalyk. Hawa, saz eşitmek okuyunyň özü bir dil ýaly bir zat. Hemme kim geleni biz şu saz eşitmäni, sazy muzikalny развитие edip bilers diýip men şu kombinatsiýany tapdym, açary tapdym. Men tapawdy ýok. Oweşdenok men şoňa öwrederim diýip, şunu men tapdym diýip, şu temada iş etdiňiz. İş etdim. İş edemde şu şeýle diýenden uje malum teoretik malum näýeli kombinatsiýa bol, näýeli şeýle ýok. Paka bilemek ýöne şonýaly pikirim bar. Garad eşitiş okuyubyna baglykda däl, her bir gürläp bilýän çaga saz öwredip bilerim diýen. Hawa. Gürläp. Pikir bada, sende gürläp bilse öwredip bilerim. Egerde eşitmese onu ha. Eşitýän çaga men saz öwredip bilerim diýeňizde. Ýöne nädip etmeligini inni. Şo näýeli şo dil öwrener ýalyk. Meselem bir sitatalan biri siz dil öwrenýärsiň da sazym şonýaly ýeňil gelin dese de öwredelim. Meselem de. Şonýalyk niýetiniz bar-da.
İnşallah Allah size en gowy niyetlerinize yetirsin. Inni saz çağanın verbal ýatkeşligini güýçlendirýär diýip eşitdim-de alimlaryň birinden çıkışından. Siz muň bilen alalaşýan, ama sazy öwrenmegiň özü beýniniň ösüşine hasýety täsir edýär diýär. Siz özüňizde şonu duýýaňyz, meni siz çağalaňyzdan saz bilen beýleki ugurlar boýunça-da beýniň ösüşine, mysal üçin çağaňyz sazyna bolmagyny ýa kompozitor bolmagyny islemek gerek gal, ýöne hökman sazy öwretmek maslahat berýän näde? Lalaşman bilemo. Sebäp meni Almataýdan otaryp bir zat diýsem, men ağlawçy bolarym. Ýöne lalaşar ýalak bir näçe pikirler bar, sebäp diýerler hemme dünýädäki aşkym, seskim, köp zat şu tolkundan emele gelýär. Emele gelýär. Çyraňam öz tolkuny bar. Diýär bir kompozitor bar. Слухи цветной. Renkti. Renk Geçirýän. geçirýän eken. Öňüne namakdym, renk bir zat, saz bir zat. Inni şol barada okap bir näçe video göremden soň уже biraz ananýan tebäp diýerler şunýalak bir matamy ýa derin üstüneme tolkun berýän. Ine bizde näçe planeta bar bolsa, şonça daş goýýarlar в кучу. И определенно bir колебания, да, именно bir Ranma. Meselem 440 tiyillikde meselem ya 220 tiyillikde mi şu çaykananna, şu daşlar именно bizim planetalarımın durşiyalı durýar diye. Wagty bilen. Çarkı pelen keşfe emele gelýär. Именно durşiyalı. İşonýalak hem sazda dissonans ve konsonans var. Bolanda meselem men näle düşünýän konsonans bolanyny iki tar düzýäňe düzmese çaykanı urýar. Lişni. Bu beter çaykanı urýar. Haçanna yerine baranna men üçin konsonans. Yerine barany göni. Yerine barmasa edip bir hil kolebaniýa bar. Köpesi meselem şu notaň arasyndaky ýa iki notany eşitilişini в общем настройщиклар bar. Pianino настройщиклар. Şolarda şonýalak техника barmy diýen. Именно şu kolebaniýany, şol лишний вот эта неровность как Artıkmaç kolebaniýany eşitmäni öwredýärler. Onda şu ýerde artykmaçlyk düşmanlar sunugatym diýen sözüne bar ýa-da aslynda hemme zadyň ölçegini tapmaly, sunugat şonu kämil bolýar-da şeýlemi? Öz ýerini aralygy. Согласен, Lavaşan. Sebäp şu wagt köp şu wagtky döwür Ýewropadaky, Rossiýadaky, hasamda Ýewropadaky kompozitor, köp kompozitorlaryň sazyny men dinläp bilemem. Näme üçindir? Olar men pikir Öz şahsy pikiriňiz. Şahsy pikirim. Sebäp muny dokazat etmeli. Entek, o şoň. Ýöne öz suud etmeli. Ýöne men pikirim. Ine meselem näçe aýdary adam dörenden bir hili какой-то ses alıp kombinatsiýada urýar, ne знаю, tüdük ýasaýar da уже tam bir nota çalýar, tam 4 nota çalýar. Şeýdip şu müňlerçe ýyl ýoly bar da sunugatym, imna saz sunugatym. Ýasalyp almaz, brilliant, Taraşlanyp gelenne. Gelen Iň artykmaç satlary aýrylyp şu derece ýeten ol. Sünnäler. Inne 20, даже уже 20 jasyryň köp
kompozitorlary, hasımda 20-20 asırın kompozitorlary akademik, akademiskiy sazlı ýazýanlar şol ýitilen zady çaşyryp bir täze dil döretjek bolýar. Özüne men pikirimçe imенно ýene aýdyldy diýen sazdaçyl pikir edýär. O bolmaýar. Yaradyjy boljak bolýar, döredici däller. Döredici. Biz hiç birimiz yaradyjy däller, biz döredýär diýjek Biz bolýar. taýyn datdan ne diýerse, näme bolsa. Taýyn datdan kombinasiýa, nota уже taýyn, ol walna уже bizden öň ba. Biz kombinasiýa diýär. Kombinasiýa barlanan we şonu täzeçi degme şol cover diýerler, meselem remix diýerler. Şon ýaly bolsun, ýöne Bozma öňkü düzüleni diýjek bolýar. Onu sebep bozacak bolsaň bir helik dogry bozmalylar. Ýöne oňa nägili primer, gowy primer her wagt özüme diýenne o skripkada pizzicata diýip neme bar. Kirşi çekýärler da şeýle. Tilsim. Şol priyomy bir ýadyma düşenok haýsy kompozitor. 8-nji ýa 7-nji. Menne 4 istoriýam bar. Ýadyma düşenok sifra. Ýöne şonu haçanda bir kompozitor tınk edip ýazandan smyçogy bar, näme üçin sen şu kirşi elim bilen çekýän. Gödeklik gördüler. Gördüler. Şu wagtky akademik sazlary çalanlaryny Gödeklik dedi berden aýdýarmy? Kırık käbir eser var, o 4-5 ýyl mundan ozal. Şu Moskvan konservatoriýanyň zalyny bir zat gowurup durlar emedi. Şon ýaly derejede duýduňyz özüňizi? Ýok, imенно skоворodka çykarýarlar, balyk gowurýarlar zalda. Şo ses, şoňa eser diýip aýdýar. Ses, balyk gurýa berdi paket, ses edýär. Ol taýda ýene bir zat ses edýär. Saz уже dinleyici gelende уже men kompozitor bolup men özüm sorag berip. Значит, sebep belki men bilemok sazyň näme anladýanyny. Şondan soň şon ýaly eserler görüp, dinläp men köp teoretikleri, muzikawetlere sorag berip uradym. Şo meselem 3 burçlygyň teoremasy bar. Şon ýaly sazyň saz näme bolýar diýip aýdyp beriň maňa da sorag berdi. Sazyň keskitlemesini aýdaýyn. Nämeden ibaret saz? Näme, что такое есть музыка? Diýdiňiz. Şon ýaly soraglar maňa çykyp başlaýar. Если şol saz bolsa, hemme zat noli bar ýa-da первобытный. O adam bir ýa-da ne знаю. Indi şu şoňa barmagyň özü izah aýtmakda. Men üçin şon ýaly. Sebep näili döwrewap teknikalary ýa-da ýöne şu teknikalar alyp nahar duzy ýok, tagamy ýok. Men pikirimçe безвкусица, да. Может, я лишнее сказал, может. Ol seziň şahsy pikiriňiz. Ol şahsy. Arasynda güýçliler var. Men Recep Allaýarowda köp ýyl känýerler. Bir näçe sapak aldym. Özü bilen biraz ýetişdimde общаться edip köpetdeşlik. Ýöne Recep agam его советы beren maslahaty ýerine gelýärdi. Özüniň teknikasy köplenç. Ol her türlü teknikada kompozitor, professional bolansaň, her türlü teknikada ýazylýar. Teknika diýemde her türlü janr da ýazýardy. Akademik sazyny ýazanna köplenç 12 ton teknika diýilýär.
major minor yok, 12 ton. Helki diýeniňiz mi? 7 nota däl diýip başladyk aşo tema. Matematika. Onu matematika gidiyor. Yönü şu matematikany söýüp edýärdi. Söýüp edip, şonu özü var. Türkmen halk saatinde ösen. Şonu dudla bilýärdi. Aňarda strogo matematika. Gaty güýçli ölçegi başga. Ölçegi var, zady var, onu dinlemek gaty kyn. Yönü şonu bir näçe edip dinläp, maňa açylmasyn 5-10 minutdan kän dinleden okuyjy barmady. Näme şonýaly çoňur sahatlary kyn. Şoňa onda çylşyrymly saat eser diýilýär. Şo çylşyrymly saatly eseri şonu söýüp dudla bilýärdi. Dinledi bilýär. Kyn bolsa da dinledi bilýärdi Recep. Onyalı kompozitorlar var. Men haçan onu tam bark goýarlar. Ya düşünüksiz saat ýalar siz üçin näme saat bolýar? O soralar hem kompozitorlarda ýani şonýaly kän, misal kän. Türkmen Özüm başladım. Özüm garaz şu tarapa kän halamak özümi öz ýolum çykalgasy täzeçe näýeli şu akademik zat bolmaly. Men her türlü halkyň saatlaryny nota geçirip, öwrenip, dil ýalak aksentsiz gürleýärler. Ine ingliz dili gürleýände aksent bolýar. Şonu ingliz saatyn çalanda da aksent bolmaly. Aksent bolsa dil boýunça saňa aksentim var diýerler. Saat boýunça da men näme diýen falsch diýen, allaýan. Men türkmen saat çaldym diýip, ol türkmen saat çalyp aksenti var. Garat şiiretini berip bilen ok sen şoň. Süýjüligini berip bilen. Men özüme şu wagtdan 40 ýaşa gelýän, onda da türgenleşigimi besedem ok. Mordovski, Tatar, Arap, Türk, Azerbaycan, Özbek, İran, hem Türkmen saatlaryny расшифровка edýänmen. Bolmady diýenni mende bir cikl var. 5 обработка, ol şu öz başdak bir eser. Hinni Türkmen Mordva halkynyň saady bilen 3 ýol şotaýda garalşyk edýär. Şonu men şu 3 ýol garamda şu Mordva halky dinlänne, ay şu düşünün çaykansyna ine da başga gelýär, halk saat dinlemene Türkmen dinleýiji opytny gaty çylşyrymly saatlar türk kıyna agar saatlarda Türkmen halk saady ýöne şolary dinleýär bilýär. Professional dinleýijiler bar. Indi şolary çaýkatdyryp bilsem, meselem Mordvan şonýaly professional dinleýijini ýa Tataryň professional ýa da lüboy halkynyň professional dinleýijiligini şoň saadyny men çalyp falşiwit etmesem, aksent bermesem, men şu öz gözlegimi, saat täze uğur täze saat gözlegimi şu ýoldan, dogry ýoldan barýan diýip bolar. Diýip şonýaly pikir bar. Anne şeyle bir ýöne koýja sowal. Professional, ýagny kämil ýa ussat diýip terjime ederler. Dinleýiji bilen ýöneköý dinleýijini näme tapawutlandyrýar? Ýa-da kämil däl, professional däl dinleýijini. Professional däl dinleýiji az dinleýär. Analiz eden. Meselem o primer näme diýsek de türkmen halk saatda köpüsi ün söýlem bolsaňyz wahy dogry diýdi diýär, dogry aýtdy diýen, dogry diýdi diýär. Sen gördünmi? Awa. Men söýlerini ýa şonýalak nemeler diýär.
Mesela nasıl? Sazı, çalı, kakavne üretmek değil yani. O da bir profesyonalizm, sözü düşünmek, aydımın tözünün manesi yönü. Saz, söz. Men уже başta aytıp geçipdim. Men üçün ayratında. Yönü imine Türkmen halk sazında ikisi bileyor ya, biri, no, отдельно dinlep bolany. Şu ikisi ne aydym olup ya dessan olup aydylýar. Şol это bir or, saz bir or, iş. Как лаконично, как будет. Tazni yitiren nokta. И вот профессионал, dinleyici, я опять затянул, да. Профессионал, men üçün, когда аналиz ediyor, iken dinleýär. Ya da meselem aydyp görýär, meselem. Bu aydyp görmese de ken dinleýär. Sebep слуховой опыт da, как O gulağım eşitip eýem ýat tutýar. O opıt olup, ondan böyle tabi analiz edip uğraya da, şu demiştir uğraya. Analiz diýende Metadın analizine näme girýär? Deňeşdirmek, şonun maşaýam. Ну, bir deňeşdirmek. Это тоже один из принципов анализа, deňeşdirmek. Onun bilen munyň ýerine ýetirişi näme? Yok. Onun bilen şey diýsen ola, hiç как diýen zadymı ne доказать etjek olam. Muzikальный tarapdan, teoriya tarapdan все равно обычно dinleyici teoriya bilen ol. Yani köp dinleýär. Düşünüp dinleýän. Düşünüp dinleýän ne? Köp professional dinleýän. Has çylşyrymly sazlary köp dinleýän adam. Çylşyrymly däl. Saz разный жанр, her жанр var. И her bir жанрда разные жанры есть. И şu жанрларда профессионал sazanda var, непрофессионал sazanda var. Если слушатель dinle профессионал dinleýär, ol уже pesrek urovenda çalýany ýerine ýetirýän bolsa, ol уже tutman başlaýar. Ýönekey dille diýende. Получается, профессионал dinleyici это тот, кто профессионал sazındalary ýa aýdymçylary dinleýär. Tanaýaram eýem. Haýsynyň has professionaldygyny. Это уже вот şonu saylaýa nimede уже анализ, наверное. O saylaýa, seljerýä. Это можно сказать уже анализ. Он уже немедip bilýär. У него şeyle men üçün допустим şul edip bilýär. Näme üçin? Oňa da esas bolmaly. Ni uğur yerden däl, men допустим 10 bagşy dinledim däl. Багаж, näme ortada, как называется? Näme diýilýär. Tecrüben ol bolmaly. Tecrübe bolmaly. Ýüküň ýetip diýär ýa-da türkmençe aýdanda saz orundan şol adam ýük ýetip bolmaly. Ne başta sizi tanıştıramda geçen ýoluňyz, dörejilik ýoluňyz, alan bilimiňiz, şu zatlary aýtmadyk. Köp tomoşaçylarymyz belki näme tanışdyr. Merdan Bäşeňowyň Instagram sahypasyna ýazylmaga çagyrýan sebäbi egerde ýanky hälki görüňlerimizden çen tutsaňyz Kamil ýokary derejeli aýdym saz dünýäsine aralaşasyňyz gelse, ýazylan Instagram sahypasyny şu ýerde görkezýäsiz. Hemde Merdan şu ýerde özüňiziň dörejilik ýoluňyzy gysgaça aýdyp geçäň nirelerde bilim aldyňyz, häzir nirede dähmet çekýäňiz we esasy adyny aýdysyňyz gelýän eserleriňiziň adyny aýdyp geçdiňiz, döredön eserleriňiz. Ilki bilen saçlyk mektebinden başladyk. Saçlyk mektep Tahtavadyret, Marvelayat Tahtavadyret raýonunyň saçlyk mektebinde 5-nji sınıfa çenini okudum. И hem paralelna kaptalna orta mektebden okudum. 5-nji sınıfa çenini soňra men kakam sazanda bolansam Ukrayny
развивать, чтобы Kämilleştirmek için hassa. Kämilleştirmek için bu enatam jayındaryny satyp ýöretmek üçün Aşgabat'a göçüp geldiler. Meni ýöreti Orta Saç Türkmen Milli Konservatoriýasynyň ýanyna ýöreti Orta Saçlyk mektebini tırnadyny 5-nji sınıftan sınıfım peselde bolýardylar da. Men tapşyrdım, egzaminler zatlar goýup göni sınıf okuw ýerdim, pianist. Saçlyk mektebim pianist. Ýöreti Orta Saçlyk mektebini tırnadyna da pianist bolup. 6-njy klassda täze atlar halkara благотворительный fondun Hayır sahavat gaznasy. Stipendiýady 98-nji, 99-njy, 2000-nji ýyllar. 99-njy ýyl Türkmenistanyň milli konkurs, pianistler konkursunyň 2-nji ýer laureaty. 2000-nji ýyl Gazakstanyň halkara konkursda 2-nji ýer laureaty. Soň 2003-nji ýyl ýöreti Orta Saçlyk mektebini tırnadyny tamamlap Daňatar Öwelov adyna saçlyk mektebine, ýöreti saçlyk mektebine 3-nji kursdan aldylar, 3-nji, 4-nji kurs pianist köpüne gotardym. Göni birinji ýyly okaman 3-den başladyňyzmy? 3-den aldylar da neme. Men Okuýuň gözüňe tutuşýar. ýöreti ortada. Ha, düşündüm. Evet, Aha. Kendini edilip училище diýilýär. Nawa. Училище mektepden soň gelýärdiler. Nawa. Да, почему хочу объяснить, düşündirecek olan için 3-nji kursa. Училище поступали 7 klass saçlyk mektepden soň. Düşündüm. Men 11 klass, 11 sınıfy Otoranňyzdan soň bardyňyz. Özüm çalýan eserlerim Moskovskiy konservatoriýany gotaryp bolýady şu eserler bilen. Çylşyrymny kıyın, сложный эсерлер çalýardy. И там даже была история. Немножко мага было неудобно, себеп разница tapawdy uluda. 7-nji klass mektep men просто gep men beter gowy çalýanlygymda däl, именно 4 ýyl tapawut idi-de, особенно çağlar üçin. Menem 11-nji klass bolsa tek oturmadyk. В общем, garazyp menden soň bir pevrizede men bir mektebe oturan pianist oglan durupdyr da men dinläp. Maňa da başty ýadyma düşýär. Hemme sarlaryny çaldyrdy. Men çykdym, ol girdi. Ýa-ma bakma çykdy. 4-5 minut bolandyr çykdy, ýanatalaryny jaň edýär. Şeýle men girdim, goýan eller giden dineden çalyp men çykaýtdym ýa-ni. Sebäp gorkdy ol. Maňa da şunýaly ýerine ýetirmeli bolan dalaşgarlyk bolsa. Он gorkdy, я utandy, я gorkdy. Брат, мне неудобно было. Я немножко, наверное. Это можно, если что, можете убрать под вопрос. Себеп могут обидеться, себеп her wagt moğlumları, sebep moğlum, şu wagt özüm moğlum olup, kakamam direktor olup, neçe yıl, 15 yıl, ya 18 yıl direktor olup, şu wagtdan moğlum, düşünýän, moğlumlara her wagt очень hormatym oluyor. Belki käbir moğlumlar pikir edendir, что men yıllar keseli var. Hiç kaçan adyan şu 8-nji nabarot 8-nji klassa bolan bolma
bolly, o premierim var. Ondan sonra sapak iş açan bolana. Men Son konservatoriyany okudyňyz? Hawa. Son gulu etdim men. Harby gulluk borcumu yerine getirdim 2005-2007. Sonra 2008 yılda Kazan Tatarstan konservatoriyasında kompozitsiya klasında okuya girdim. 2017'de tamamladım. Ardından перерыв oldu 4 yıl. По семейным обстоятельствам, так скажем. Вот, 2007'de tamamladım. И şu vakt men Kazan'da konservatoriyada molim hem aspiranturada assistent stajyer birinci kurs öýde bolupdy. Gara saat ilmi boýunça ýene ilmi boýunça ýene de okuwaňyzy dowam edýäňiz. И Шварткурленде, наверное, было заметно и что поступление экзаменлерinin birine rektor oturduğunda bir çılşırımlı kıyın soru verdim. Cevap verdim, yönüken pikirlendim ne и cevabı нерешён как çözülmedik cevaplar oldu. Yani o Beşimov okumalı, öğrenmeli adım var. Hükmen okuda şu çözüp bilmedik farklarını çözersin deyip. Diyecek olayanım her vakt son yok da öğrenivermeli. Men özümü mol işlesem hem всегда считаю учеником, в общем, okul çıkasat и okaya. Sınavdan aňyrsına çıkmak ýok diýmek isleýäňiz. Hawa. Egerde bir sözlemde öz wataňyza bolan sevgiňizi beýan edin diýseler, näme diýerdiňiz? Вообще это простой вопрос. Sebep neçe 2000 men üçün простой. Ýöne sazy at takmak ýalyk, şol söýge at takmak men üçün kyn. Ýöne misal aýdyp bilen 2008-nji ýyldan beri men daşary ýurtda berdi. Her wagt gelende isimden alýan. Biznär. Birinji samolyotdan açandan, samolyotun kapysy açylýar, уже isi gelýär. Ni görmeseňem birinji isimden duýu gelýär, işte родное своё. Enemin gojagy, ejemin gojagy. Это всё o zatlar hemme zat ba ýöne. Şoň для меня вот это родина, да. Talondur ya da. Söz bilen aýdyp bilemok, ýöne saat bilen aýdan. Gürrüňiz bir sagadyň çägine sygmajanyňy bilýärdim. Mene sözüňiziň ahyryna siziň ýan ýoldaşyňyz saz almany öwreniji. Şeýlemi? Awa. Saat ilmini öwrenji. Şoň üçin şonuň siziň saat dünýäňizde täsiri hakda da aýtaňyz, sebäbi kämilleşmek üçin ýanyndaky adamyň haýsy kärde bolsaňam täsiri gaty ulmy diýenler. Olam günden günne sizi tanqid edip bilýän bir adam bolsa, kemçiligiňi çykaryp berip bilýän bir adam bolsa, kämilleşmeňizde täsiri uludur diýjek bolýan. Hawa. Соглашусь, Lalashyan diýeniň sebäp bir tarapdan kömek, bir tarapdan ýöne her wagt birinji diskussiýalar nämeden başlaýar sady dinletýän, уже spor başlaýar. Men näle özümde bir uверенность bolsa-da, что ne saat yerine bardy, hem kombinatsiya yaraya, yani yoldaşymy dinledip, уже jedeleşdi, şonu dinledip, şondan diýenler. Yani yoldaşymy dinledip, şol howa diýse, men уже
nisbakoyn arkaynda nabarot. Şol bir at taksa şoň bilen jedelleşip şoň men nabarot uwerine salmaly. Özüme şoň apravdat edip bilmeli. Söz boýunça. Şondan soňam şo sözleri barada men öz я письмо профессиональное, как сказать, профессионал кем. Kamil eseri tanqid sin ýazýar, sin ýa-da. Hem men öz pikirimi, şo saat barada pikirimi bulaştırıp keleden hem bolsa şeyle ýazýan. Doğru ve dürüst saat barada ýazyp berýär. Özüň okap, özüňi işi onu beter yarap başlaýar. Saat barada pikirler. Onu diňe bir tanqid däl, hatda öz-özüňe bolan anam we ilhamam berýär diýjek bolýanda. Siziň ýany ýollaşygyň, siziň döreden eseriňizde ýa sadyňyzda sini, sizde diňe tanqidi nazar däl, ilham güýç berýän pursatym bar da şeýlemi? Şu soňky ýeňji bolan bätleşgem, gelinim sever. Merdan iýbereli, men nanýan. Bätleşge hödürlärliydi. Sen iýberäýmeli, nemetme. Esmin bir tekelçi de biljek bolsaň postoyanno. Даже şo tarap pikir bolsa da bolar postoyanno. Как tohwa в общем. Size güýç berýär, ilham berýär, hemme zat energiýadan ibaret elbetde. Sevişde şo saat barada sevişik. Как дискуссия. Jedelende jedelleşýärsem diskussiýa в общем. Her kim öz pikirini süýt etjek bolýar. Her kim özüniň dogrudygyny. Käme wagt sevişýärsem. No, şo iş boýunça. İş boýunça ýa-da sevişýän şoň bilen gal. Maşgalar? Ýa, geçip. Daşa tekşiler. Oguljuňyz bar şeýlemi? Oğlum Maksat Murat. Ulusy Şahzada Merdanoğlu. Soň gyzym Ayperi ulugym Aýrada. Tüweleme. Dörçä. Tüweleme. Çağlaňyzda Allah penahyna saklasyn. Saz dünýäsinde, saz almanyna kän üstünlikler hemraňyz bolsun. Instagram sahypaňyzy hemişe iýerleýän we gowanýan sazlaňyz şunýaly baýrakly ornlara düşenne we türkmen aýdymsaz äleminde şeýle dünýä umuman sunuwaty şu nazar bilen bakýan bir türkmen kompozitornyň barlygy diňe maňa dälmi kädiýän. Türkmen sunuwatyny her bir insan üçin bul gowanç, buýsanç. Geljekde de şol uly bätleşiklerde Türkmenistan ýa-da türkmen kompozitori Merdan Bäşeňew diýen atnaňy eşitip durmagy dilek edýän. Sağ ol, spasiba. Sağ olun. Türkmen halkyna bir eserede oturan tomoşaçylar, dünýäniň çarkynjyndaky türkmenler bar içinde käwagt tesbirleri okuyan, görýäs tomoşa edýärler. Näme aýdasyňyz gelse başladymy? Öz watandaşlarymyzda, türkmen doganlarymyzda. Ya saz söýjileri. Мне легче будет в русстилинде ансамбль. No, rusça ayday. Прежде всего, конечно, всем здоровья. Жанна sağ olsun. Нужно беречь свое здоровье, если какие-то есть рекомендации врачей, но старайтесь соблюдать, следить за этим. Умума. В общем, здоровья всем. И любите свое дело, никогда, старайтесь, по крайней мере, не ломаться и более, еще более профессиональнее какой-то дәрежеге. Желаю, чтобы у вас жажда жажда развития. Вот. Всех благ. Мира, добра. Amin, aydınlaryň hasyl bolsun, hakykatdan parahatlyk bolsun ýeriň ýüzünde. Çağalan gülküsi ýanglansyn, goşlaryň sesi ýanglansyn, owadan saatlar ýanglansyn. Mehmanlar, şunun bilen ustadlar atawatany gepleşigmeden şu mögüsümini ýapýas. İnşallah ýene de YouTube kanalymda diýdarlaşmak meýesseresin. Sag bolun.
Merdan, bizim Atawatan Türkmenistan YouTube kanalımız, Makul Hizmet applikasiyamız var. Dil boyunca şu gepleşmenin himayetkari, şolun adından şunyalık gicicik. Sağ ol. Спасибо. Sağ ol. Hemişe rahatlık, oyunda avadanlık dileyen, näme gow-gowsarlar döredönünden soň tomoşaçylaryň el çarpışmasynyň lezzetini duýanyndan soň rahat uklamak näkip etsin. Sağ olun. Sağ olun. Geliniňiz üçin.